Türkmenistan köçeleri arasalap ağaçları timarlap baş bayramı we davaraly maslahaty taýýarlanýar. Türkmenistanyň häkimetleri köçelerde giňerimli arasaçylyk işlerini geçirip hemde ağaçları timarlap garaşsyzlygyň 31 ýyllyk bayramyna we ilki başda döwlet maslahaty hökmüne yglan edilen indi bolsa davaraly maslahat adlandyrylýan forumy taýýarlyk görýärler. Taýýarlyk işleriniň jekme-jeklikleri barada zatdyň habarçylary Mary we Aşgabat şäherlerinden habar berýärler. Mardak habarçymyz garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk işleriniň çäklerine büdjet işgärleriniň köçeleri arasalamak işlerine çekilýänliklerini, Mary şäheriniň merkezi köçeleriniň uğruna ýerleşýän edara kärhanalaryň işgärleriniň ýany ýoldaly arasalaýanlyklaryny habar berýär. Paýtagtdaky habarçymyz baş bayrama taýýarlyk işleriniň çägine şäheriň dürli sebitlerine agaçlaryň çapylýanyny, olary timar berilýänini habar berýär. Şeýle-de polisiýa bayramçylyk münasibetli güýçlendirme düzgünini uglan edýär. Ýöne paýtagtly habarçymyza görä häkimetleriň uglan eden taýýarlyklary paýtagtdaky käbir agaçlaryň hemde öý haýwanlarynyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýär. Bayramçylyga taýýarlygyň hili çapylan agaçlaryň hemde öldürilen haýwanlaryň möçberi bilen kesgitlenýär diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň ýeri bayramçylyklaryň bosagosyny öýsiz haýwanlara garşy görüş alınıp barylýanyny habar berýärdi. Gal berse-de şu günler Aşgabatda polisiýa işgärleri şäherdäki sowda nokatlaryny aýlanyp bar bolan kemçilikleriň düzeltilmegini talap edýär. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy 20 sentýabrda Aşgabatyň Parahat etrapçasyna esasy ýoluň uğruna ýerleşen köpgatly ýaşaýyş jaýlarynyň köçe tarapynaky diwarlarynyň boýalýanyny habar berýär. Uzakly gün köpgatly jaýlaryň köçe tarapdan görünýän fasadyny boýadylar. Soňky sapar saýlawlaryň öňü firosyna şeýledipdiler. Köpgatly jaýyň beýlik tarapyny, köçeden görünmeýän tarapyny ellemeýärler diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň 20 sentýabrda ýeberen suratlaryny Aşgabatyň bir sebitine çapylan agaç şahalaryny, agaç şahalaryny daşaýan ýük ulaglaryny, şeýle-de köpgatly jaýlaryň daşyna agyr tehnikalar we kranlar ulanyp geçirilýän boýagy işlerini görmek bolýar. Bu aralykda Azatlygyň habarçylary 23 sentýabrda geçirilmegine garaşlyan döwlet maslahatyna taýýarlyk işleri barada hem habar berýärler. Mardak habarçynyň maglumatlaryna görä bu maslahata gatnaşmaly edilen uly ýaşly adamlar sebitiň mehmanhanalarynyň birine karantina alınıpdyrlar. Ýa-da awgustyň ortasyna Türkmenistanyň prezidenti 23 sentýabrda ýurtda döwlet maslahaty adly bir forumyň geçirilejekdigini duýdansyz yglan edipdi. Mundan ozal Türkmenistanyň halk maslahatlary, ýaşullar maslahatlary ýaly türkmen kanunçylygyna orny bolan döwlet institutlarynyň ýygnaklary geçirilýärdi. Ýöne prezidentiň döwlet maslahaty adlandyran forumy ýurtda ilkinji geçirilmeli. Ýöne inni Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi ilki döwlet maslahaty hökmüne yglan edilen forumyň adyny davaraly maslahat diýip tutup başlady. Türkmenistanyň prezidentiniň 19 sentýabrda ýokary derejeli resmiler bilen geçiren iş ýygnagyny hem 23 sentýabrda geçirilmegine garaşlyan möhüm siýasy jemgyýetçilik çäräniň ady davaraly maslahat diýilip tutuldy. Resmi habarlardan ma'lum bolşuna görä indi davaraly maslahat adlandyrylýan forumy halk maslahatynyň agzalary ilan tarasyna wagyz nesihat işlerini geçirmek arkaly taýýarlyk görýärler. Şeýle-de mejlis täze kanunçylyk taslamalarynyň üstünde işleýär. Türkmenistanyň maslahat adlandyrylýan ýokary derejeli üýüşmelerde mudama bir adamyň prezidentiň hödürleýän teklipleri goldanylýar. Beýlik çykyşlar köplenç ýurdun siýasatyny öwmäge we prezidenti alkyş aýtmaga gönükdirilýär. Türkmenistanyň prezidenti ýokary derejeli resmiler bilen geçiren ýygynyna garaşsyzlygyň 31 ýyllyk bayramyna we davaraly maslahata ýokary derejede taýýarlyk görülmegini tapşyrdy. Prezidentiň bu tapşyrygy görnüşinden marada büdjet işgärlerini köçeleriň arasaçylygyna çekmek, olary ýan ýodulary arasalatmak, Aşgabatda agaçlara timar bermek, köpgatly jaýlaryň köçe tarapynaky diwarlaryny boýamak ýaly çäreler bilen jogap tapdy. Şu günler garaşsyzlyk bayramynyň öňü firosyna Türkmenistanyň Gunuwatar Türkmenbaş şäherine häkimetler narkologiýa dispanserlerine hasapda duran raýatlary şeýle-de spirtli içkilere garaşly adamlar hökmüne saglyk keldiş merkezlerine hasap alynan raýatlary 10-15 gün möhlet bilen wagtlaýyn tutsak edýär. Polisiýa işgärleri hasapda duran adamlar käy halatlarda çağırlarynyň ýa-da agtyklarynyň gözüniň öňüne elini baglap tutsak edýärler. Yerli ýaşaýjylar şeýle tutsak etmeleriň çağılaryň ruh saglygyna ziýan ýetirýänini aýdýarlar. Şeýle-de türmi ilantynyň sany boýunça dünýäde iň öňnäki hatarlarda bolan Türkmenistanyň polisiýa işgärleri ozal tutsaklykdan boşan raýatlardan 25 sentýabr 28 sentýabr aralygyna garaşsyzlyk bayramy geçýänçä öýlerinden çykmazlygy talap edýärler.
Azatlygyň habarçysy Sebitde arasalaýyş işleriniň 18-nji sentýabrda başlananyny habar berýär. Şeýle-de Türkmenbaş şäherine döwlet tarapyndan spirtli içkilere garaşly adamlar hökmüne hasap bolan raýatlar 15 gün möhlet bilen Bektaşdaky Wagtlyň tutsawyhana ýerleşdirilýärler. Mundan başga da Sebit'in narkologiya dispanserlerine hasapda duran adamlarym Wagtlyň tutsak edilýärler. Häkimetler giňirimli arasalaýyşy howpsuzlyk çäresi adlandyrýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy häkimetleriň bu çäreleri bididigünçülükleriň öňüni almak maksady bilen düşündirýänliklerini habar berýär. Olar 10-15 gün Wagtlyň tutsawyhanalarda saklaýarlar. Şeýle-de şäher polisiýasy uzak möhletli türme tutsawlygynyň boşap bilen öňkü bendileri 25 sentýabr 28 sentýabr aralygynda öýlerinden çykmalygy tapşyrdy. Olardan dilhata alany diýip Azatlygyň çeşmesi maglumat berdi. Türkmenistan 30 ýyl garaşsyzlygyň dowamynda 14 000 adam türmeden geçdi. Henidem Türkmenistan türme ilatynyň sany boýunça dünýä ýurtlarynyň arasyny iň öňnäki orunlary eýleýär. World Prison Brief näşriniň 2021-nji ýyl boýunça ýanwarda çap eden soňky sanlaryna görä Türkmenistan türme ilatynyň sany boýunça dünýäde 3-nji orunda durýar. Häkimetler türmeden boşadylan raýatlary gara donly adamlar hasaplaýarlar we polisiýa bölümlerine olaryň sanyny ýöredýärler. Şeýle-de ýurdun saglygy dikeldiş dispanserlerine odol neşe tirişlerini we spirtli içkilere garaşly bolan adamlaryň hem sanyny ýöredilýär. Bulardan başga da adam hukuklary boýunça halkara hasabatlar awtoritar Türkmenistanyny özüge pikirli adamlaryň hem gara sanynyň ýöredilýändigini, şeýle raýatlar toparynyň hem hereket çäklendirmeleri ýaly dürli çäklendirmelere sedewar edilýändigini habar berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Ozal Kadyýet jogapkärçiligini çekilen adamlaryň hökümet tarapyndan gara donly adamlar hökmüne ýyzarlanýandygyny, bu sany odol neşe serişlerini we spirtçilere garaşly bolan adamlaryň hem goşulýanyny habar berýär. Bir ýerde ogurluk ýa-da başga jenaýet bolsa, sanawdaky adamlary çagyrýarlar, sorag edýärler diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Olaryň ýaş çağlarynyň awtyklarynyň gözüniň öňünde elleriniň daňylyp alınıp gidilmegi çağlaryň ruh saglygyna yaramaz täsir edýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Bu ýaş çağlaryň kemsitmelere sedewar bolýanyny sözünün üstüne goşdy. Häkimetleriň ilki ýyllarda 27-nji oktýabrda gutlap soň bolsa 20-nji sentýabra geçiren garaşsyzlyk bayramçylygy münasip etdi. Azatlygyň habarçysy beýleki vilayatlaryň ýaşaýjylarynyň hem Türkmenbaş şäherinden gowulýanyny habar berýärler. Türkmenistanyň mühim bayramçylyklaryň öň ýany häkimetleriň sanyna adamlara, şol sany narkologiya dispanserlerine hasapda duran adamlara garşy ýyzarlamalar güýçlenýär. Synçylar awtoritar türkmen rejiminiň ilat arasyna giň ýaýran işçiligi, ykdysady kynçylyklara garşy göreşmän işçiligiň we ykdysady kynçylyklaryň galibiyetde siýasy we raýat azatlyklarynyň çäklendirilmeginiň raýatlaryň durmuşynyň ähli ugurlarynyň häkimetler tarapyndan demikdiriji usullar bilen gödegçilik astyna saklanylmagynyň netijesinde emele gelen sosial problemler boýunça öz raýatlaryna basyş edýändigini, olary ýyzarlaýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramy soňky 4 ýyl bäri her ýylyň 27-nji sentýabryna belenilýär. Ýöne onuň da Türkmenistan garaşsyzlyk gününi her ýylyň 27-nji oktýabryna belleýärdi. Su aýyň dowamynda türkmen häkimetleriniň geçirýän ýokary derejeli maslahatlarynda beýleki owu-hojuluk ekinleri bilen bir hatarda hususan da güýzlük yer alma ikisini talaba laýyk gurnamak barada ýygyderli gurrun edilýär. Türkmen emeldarlar bu işleriň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barylýandygyny öňe sürseler-de, munyň bilen baglylykdaky mejburi zähmet, pul tutumlary barada asla dil ýarmaýarlar. Galibertede azatlyk bilen anonimlik şertinde habarlaşan lewaply hünärmenler bu işleriň çägindäki owu-hojuluk teristleriniň ekin suwlarynyň ýetmezçiligi bilen bir hatarda yetiştirilen yer almanyň uly böleginiň ýurdun howa şertleri sebäpli itirip bolýandygyny belleýärler. Resmi maglumata görä ýurdun owu-hojuluk ekinlerini yetişdirmekdäki esasy sebitleriň biri bolan Lewap vilayatynda suyul 2300 hektar meýdana yer alma ekmek gözüňünde tutulýar. Onun 1400 hektary ýazlyk, 900 hektar hem güýzlük yer alma ekmek üçin niýetlenendir. Häkimetler ýazlyk ekinden 19600, güýzlükden bolsa 12600 tonna hasyl almak meýilestirýändiklerini aýdýarlar. Azatlyk türkmen häkimetleriniň owu-hojuluk ekinlerini sol sanda yer almany üstürip ýetişdirmek we ýygnap almak işlerinde büdjet işgärleriniň fiziki güýjünden ýa-da saxty maddi teristesinden peýdalanýandygy, yer almany sowuk gurup daýhanlaryň uly diýana galýandygy barada hem ýygyderli maglumat berip gelýär. Sol bir wagtda azatlyk bilen habarlaşan lewaply daýhanlar ýetişdirilen yer almanyň uly böleginiň de iýmiti ýaragsyz bolýandygyna ünsü çekýärler. Türkmen häkimetleri her ýyl yer alma borçnamasynyň dogry ýerine ýetirilendigini habar berseler-de, Lewapdanyň 80% tögereginiň isrip bolýanyny barada dymýarlar.
Dip hopsuzluk aladalar sebäpli adynyň üýtgedilip Rahman ağa dilip tutulmagyny soran yerli hünärmen gurrun berdi. 40 ýyl töweregi ekrançylyk bilen meşgul bolýandygyny aýdan söhbetimiz Türkmenistanyň howa şertlerinde yer almany köpçülikli ýagdaýda ýetisdirmegiň mümkin däldigini aýdýar. Tebitde ýarlyk yer alma mart aýlaryny ekleýär we ol soňu bilen 45 gradus jokramasda ýeriň aşagyna çüýräp başlaýar. İyul aýlaryny ony meydanlardan toplap halta salýarlar. Ammarda 10 gün geçenden soň onuň gabygyndan suwukluk çykyp ol ýyslanyp başlaýar. Netijede isrip bolan müňlerçe tonna yer alma satyga çykarylman mallara berilýär. Dip Lewaply Rahman ağa gurrun berdi. Türkmen häkimetleri suýulyň 7 aýynda Lewapda görnüşinden ýazlyk ekisten yer almanyň 93,5 miň tonnasynyň ýetişdirilendigini habar berdiler. Emma Rahman aganyň belli siýaly resmi we ýarym resmi nisirlerde yer almanyň uly böleginiň isrip bolandygy barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistanyň Owu hojuluk we daşky gursowy goramak ministrligi Selede Lewabyň häkimligi 20-nji sentýabrda Azatlyň bu ýagdaýlar baradaky soraklaryna jogap bermekden ýüze wurdylar. Azatlyň tebitlerdäki habarçylary ýurdun bazarlarynda satylýan yer almanyň uly böleginiň daşary ýurtdan getirilýändigine ünsi çekip, munyň ýurtda ýetişdirilýän bu azyk önüminiň aglawy böleginiň satyga çykarylmaýandygyny güwä geçýändigini nyktaýarlar. Maglumat üçin aýtsak, Ýewraziýa Ykdysady Komissiýasynyň web sahypasynda geçen ýyl çap edilen maglumata görä, Türkmenistan ondan ozalky ýylda Ýewraziýa Ykdysady Bileşiginiň ýurtlaryndan kartoşka satyn almagyny 8 ýetse ýokarlandyrypdyr. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri türkmen telekçilerine İrandan azyk önümlerini getirmek gadagan edilendigini, munyň netijesinde hem bazarlardaky azyk haritlarynyň bahalarynyň ortaça 2-3 manat gymmatlandygyny habar berýär. Azatlyň Lewapdaky çeşmesi munyň netijesinde sebitiň bazarlarynda häzir esasan Russiýadan getirilen yer almanyň satylýandygyny, şeýle-de onuň bahasynyň 7 manatdan 12 manata çelinip galandygyny belleýär. Türkmenistanda kärendeçileriň suw, dökün, tohum we tehnik üçinçiligindäki bökdünçlikler indi ýyllar boýy dowam edip gelýär. Türkmen Owu hojuluk resmiýetleri ýurdun bu pudugynyň ýygyderli döwre baplaşdyrylyp, täze innowasion tehnikalaryň satyn alynýandygyny we kärendeçileriň bol hasyl almagy üçin ähli zerur şertleriň döredilýändigini tekrarlaýarlar. Ýöne olar Azatlyň bu barada kommentari almak tinçliklaryna jogap bermeýärler.